Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman doğanlar soğraqattır qada namazları näde okuymaly diýip. Müslüman doğan qada namazlaryň faqat farz namazlary okulýar. Şu okulýan 5 wagt namazyň şu farz diýenleri okulýar. Erkiň 2 rekat farzy, peşiniň 4 rekat farzy, namaz diýeriň 4 rekat farzy, şamyň 4 rekat farzy, haptanyň 4 rekat farzy okulýar we 3 rekat witr wajyp. Niyetidir şey, niyet kıldım okuyar men ahirki galan eti namazın 2 rekat farzyny Hudaý üçin. Baktım Kaaba Hudaý üçin Allahu Ekber. Niyet kıldım okuyar men ahirki galan öýle namazın 4 rekat farzyny. Niyet kıldım okuyar men ahirki galan witr wajiby. Witr wajyb namazyn Hudaý üçin Allahu Ekber diýip niyet ederdiň. Ahirki diýip taýin gerekdir. Aýny şu berki namaz okulýan ýanak. Ony öwünden bir azan çekersiňiz, özüňiz eşitler ýalak çeken, dünýä eşitlerden kyýryp ýatmaň. Ýek okuyjak bolsaňyz, soň ilkilerinde tekbir aýdyň. Şeýdip namaz okyp bilersiňiz, qada okyp bilersiňiz.